Essalamu Aleýkum eziz Türkmenistanlylar. Sag-aman gurgun oturandyrsyňyz enşalla. Koronawirus keseli barada deginip geçjek. Hany ýazyň howasynda ýiter zat diýdiler. Ýöne ýitjege meňzänok, has hem möwç alypdyr. Hany ikinji tolkun, wtaraýa wolna diýeni başlady. We sizlerde eger Rugsat berlen bolsa hakykatdanam maska dakmana we dezinfisiriji sredstwleri ulanmana işe gideniňizde, bazara gideniňizde, söwda merkez söwda merkezlerine, gezelenje, parklara zatlara çykanyňyzda ýaltanmaň maskaňyzy ulanyň. Maskaňyzy ulanyň, dem alyş organlaryndan geçip bilýän bir zat. Başga ýerden geçenak. I takže şäheriň içinde ýa-da beýleki ýerde ýören wagtyňyz eliňizi perila degirmegiňiz mümkin, maşynyň gapysyna degirmegiňiz mümkin, awtobusyň tutulgasyna tutunmagyňyz mümkin. O taýlarda-da ýapyşyp durýan häsiýeti bar bu wirusyň. Şonuň üçin hem Dezinfisirujşi sredstwaňyz, odekolon, koloniýa, 80 gradusly spirt ýa-da apteçnyý spirt hökmän ýanyňyzda göteriň. Her bir ýere eliňizi degiren wagtyň hökmän yzyndan ýaltanman obrabotkaňyzy ediň. Wirusy öldüriň üstüňizde. Sebäbi adamçylyk adamyň gözüň gijäp biler, burnuň gijäp biler, ýagny gaşanyp biler zat eder. Şo obrabotka etmän endamyňyza hiç ýerine degmejek boluň. We eliňizden gelse özüňizi goramagyň ýany syra elsasan hem çagalarymyza üns bereli. Çagalarymyz biziň geljegimizdir. Kiçi ýaşly çagalarymyz, orta ýaşly çagalarymyz tapawudy ýok. Şu wagt kanikuldalar. Meýdanda oýnaslary gelýär çagalar bilen çägäň içinde ýa-da meýdançada, bakjada oýnaslary gelen wagty şu oýnama wagtlaryny çäklendiriň. Ýa-da oýnamana daşaryk çykarsaňyzam ýanynda boljak boluň. Şu dezinfisirujy sredstwo bilen çaga-da bilenakda elini degirer, ýüzüne degirer, burnuny gaşar, gözüni gaşar. Şolaram hem hökman goraň. Saglykda görüşeliň. Sag-aman boluň eziz adamlar. Allah sizi gorasyn.